Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamualaikum mehriban adamlar, aziz vatandaşlar. Yayılımda Türkmen Portalı tanışýarlar. Biziň aramyzda bir näçe mehmanlarymyz gatnaşyp öz zehirlerini synap görýärler. Bugün bolsa biziň mehmanymyz ýurdumyzyň meşhur blogerlerinden biri. Biziň ählimizde türkmen dilindäki aýdjamalar öwredýän meşhur denanymyz Merjan Juma gelýär. Merjan, salam. Hoş gördük gepleşigimizde. Hoş bulduk. Ilkinji nowatda uly üstünlik arzu edýäsiz. Umman gepleşigimiz bilen ýa Türkmen Portaly bilen tanışdyňyz orada. Awa. Ona biziň gepleşigimizde esasanan bu sanyna biz nämedir size Jemi 15-dan sowalymyz taýýarlyk logika bilen baglanşyk sowally. Şu 15 sowaly 5 minutyň dowamynda mümkin bolýança jogap bermäge çalışjak bolmaly. Eger bolmadyk ýagdaýynda ziýan ýok bary. Ondan Düşündüm. Logika bilen aslında aram gat gowdal ýöne. Finansiýalyň. Ya işte adam bolmaz, benim fikrimçe siz başararsanız häzir onu şu ýerde ýerite bir de gelen sowallarymyz. Atşat şu portatda sowallarymyz bilen tek biziň özümizden goýbermeli, dogrymy? Başlaýan onu wasmaz başlady. Näme zat hiç açan sorag bermeýär, emma hemişe dogry jogap berýär. Sorag bermeýär. ChatGPT. Sonra o dedim de beren attı. Doğru cevap yani. Elbette böyle doğru cevap diyor. Ya bizim cevabımızdan batı yakınmış. Şimdi gözümüne getir sen içi sudan dolu baryan otoğun. Sudan dolu baryan otoğun içinde siz. Şimdi otoğda pencere de yok, kapı da yok. Ne edip çıkmalı? Sudan dolu. Sudan dolu baryan otoğu içeri pencere de yok, kapı da yok. Yani gözümüne getirmeli şu otoğu. Ne edip şu ýagdaýdan çykmaly näse, bes etmeli, garp bolmaly. Bilemem. Geçip dolanam bilýär. Öyle. Geçýär. Öwüm bolýarmyň bir gatly öýünde hemme zat ýaşyl renkde. Öýüň diwarlary, hallary, gapylary, hatda mebelleri, öýüň baskançaklary nähili renkde bolar. Öýüň baskançaklary ýaşyl bolar da. Öýüň baskança ikinji gaty galýan baskançaklar diýip bolar. Birinji gatdan başlamaýan boldy. Bir gatly jaýda ýaşar, öwüm bolýar. Abi. Ondan şonun ikinji gaty galýan penthouse'unyň diýe baskançaklar nähil renkde bolar diýär. Onu bilip bolmady. Bir gatly jaýda ýaşaýar, ikinji gatynyň Olayam onky däl bolýar da bilemem. ikinji gat ýok diýenden. Birinji gatly ýekde bir gatly jaýda ýaşaýar, ol gijik jaýda. Egerde men erti düýün däl öňküsi gün şenbedi diýen bolsam, bugün haýsy gün bolar? Egerde men erti diýen, düýün däl ondan öňkü gün şenbe günni diýen bolsam, şuň haýsy gün bolar? Yani geçim. Geçer, böyle. Mahavat Türkmen Portaly Ykjam enjamlar üçin ýörüýte goşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýörüýte fotoreportajlar. Önemli, taqiq, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan önemli. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Bir goşuň ýdynda 2 sany guş bar. Başga bir goşuň öňünde de 2 sany guş bar. Orta arada da bir guş bar. Jemi şu ýerde näçe guş bar? Oho. Bir goşuň ýdynda 2 sany guş bar. Düşündirän? Umman bir goşuň ýdynda 2 sany guş bar. Ýa-da goşuň öňünde 2 sany guş bar. Orta arada goşuň öňünde de öňünde bir guş, ýdynda da bir guş bar. Jemi şu taýda näçe guş bar? Toplam. Ýok. 4 tel. Ýakyn. Aýryas biraz çyk. İçime. İç doğru. Merjan bilen Guwanç ýa-da güýde doguldylar.
Mercan güýzde dogulmady. Kim ýazda doguldy diýe? Men ýazda dogulum. Yani Mercan ýazda. Mercan ýazda dogulum. Men Mercan. Men kışta dogulum 20 fevral. Böyle ya. Inni elem oşorun soňunda näme? Elem oşorum. Başında näme adany bilýär, soňunda näme elem oşor. Wagtymda enteklewan edi. Elem goşorun soňunda näme? Elem oşor. Elem goşor barmy? Elem oşorun ýa-da. Iň soňunda. Geçin. Iň soňunda elem oşorun. Jemleýiji elem oşor. Iň soňunda elem oşor sözüniň soňunda näme? Elem oşor. Geçin. Böyle ya geçti. Inni hemme zady ne otda näme zady ne otda ýakyp bolýar, ne de suwda gark edip bolýar diýen. Şol otlap bilemzak yanar ýaly, suwda da gark edip bilemzak. Näme bolýar? Suwun gat haly. Suwun gat haly. Buzmy? Buz, ne doğru jogabdan buz. Dowam edýär. Laçynyň ejefiniň 5 hyzy bar. Biriniň ady Gülüstan, ikinciň ady Jemile, biriniň ady Gülälek, beýlekiň adam Bagtygul. 5-nji gyzyň ady kim? Täzeden? Laçynyň ejefiniň 5 tane gyzy bar. Laçyn. Laçyn doğru jogap. Kanatlarım bolmasa da uçorun dünýäniň bütün ýerine de giderin, ýöne öýdenim çykmaryn diýen. Näme bar? Kitap mı? Yok. Ardular, gödel ardular. Yine uçup var ya asmanna. Ma ardular hıyalla. Yine, okey. Böyle, devam. Yani käbir soraularyň köpräk jogaplar bolup bilýär. Yani iýminne sizinkini biljek bolsam, biraz Ken işlemeli yani da. Kızıl daşy ýaşyl deňizde oklasak, ol näme bolar? Daşymyz ýaşylmy? Yok, ýaşyl deňizde oklaýar. Kızıl renkli daşy, şu daş näil bolýar? Gök. Yok. Renkini ütkötmekden näme bolýar? Kızıl renkli daş alýar, ýaşyl renkli deňizde oklaýar. Şu daş näil bolýar soňundan? Gızırlygyna galar da. Galya ýöne bir hil bolýar da şu daşy ýaty. Näme bolýar? Öl bolýar. Öyle bolýar. Öyle bolýar. İki uçlu soraulary. Tişenme, çarşenme, penşenme güllerini ulanman 3 güni izlidini aýtmaly. Birinji gün, ikinji gün, üçüncü gün. Olanmaly, doğru jogap. Inni men ýelek ýaly ýeňil, emma iň güýçli adamam meni 5 minutdan artyk tutup bilmeýär diýär. O näme da öz organizmimizde bağlar, doğrusu. Wagtymyz tamam boluş bir tutdy. Ýelek ýaly ýeňil, men näle biziň tutjak adamymyz ýelek ýaly ýeňiljek, onu islerini kop tutup bilýär, günnelik ulanýan adamymyz ýöne 5 minutdan artyk hiç kimem dünýä çempionum saklap bilen apşyn. Demmi? Dem doğru jogap, doğru jogap. Ne gaçy bu netijelerin birini görkezdiňiz, şüpür tutdy wagtymyz tamam boldy, ähli soraulymda ýetişmedik dogrusu, ýatymyň çäkli bolarlygy sebäpli, ýöne onda da gazanan üstünlüğini diýişimi bilen siz gutlap bilýäs. Sağ olun. Ne biziň gepleşigimiziň bir şerti bar, elmeden bilşimi diýär. Sowgatlar bilen bir hatarda gepleşip sorandan soň eger ähli sowala dogry jogap berip ýetişmeseňiz, gyýtgaçyk döredijlik şertimi bolýar. Hawa? Gyýtgaçyk döredijlik şertimi. Umman düşme diýär, sizler wagtda köpçülikden habar beriştirişdelerini bir datlary aýtmakda, düşündirmekde gowy netijeler gadanýar. Mesela, Tekmendilme idiyomalar. İdiyoma bolsun, ýene bir datlar bolsun, şonun ýaly. Inni siziň täze bir halk köpçüligine ýetirmedik, ýöne taýýarlap goýan idiyomalaryňyz barmy täze tapgary? Barmy? Bolmalasynda ba, ýene. Baýjasyňyz gelene, şeýle. Kim bolman başyny? Nişertimiz de. İdiyomaň özüne aýdaýyn. İdiyomaň özüne aýdaýyn. Gana aglaýar. Näme bolar? Manysy. Siz maňa soraw berýärden. Polýa şertimiz şeýlere görnüşde öyle. Gana aglaýar. Durmuşdan deýrenýär. Gynançly. Bolsa zatlar. Gynanýar. Mesela, Niki? İki dağın ortasında kaldım. İki dağın ortasında kaldım. Ne ona seretçeğim bilen, ne ona seretçeğim bilen, iki adamın ya da iki problemanın arasında kaldım diyen var. Doğru mu? Karanı ağı saygarmalı. Karanı ağı saygarmalı. Belli or karara gelmeli durmuş oyuncu. Hay sarf edeceğim, ketlemeli. Doğrurak, gat yakın. Öğren yakın. Senin fikrin geçen Ahmet ol? Karanı ağı saygarmak demek esasen durmuşda nämen gowduny, nämen erbetdigini bilmek ve şu taýda dogry seçim taýlap bilmek. Doğru. Şu bolýar aslında da. Bolýar. Köp sağ olun.
Neyle tişörtümü yerine getirildi deyip hata edip geliyor onu soğutlığımda geçelim mümkün. Soğudan mı ama? Soğudan Bilem de. Elimler verdi. Dur karış bilen. Mercan görküden neticeni bilen. Yine bir yolu kutlayaz. Yine bir yolu kurt sağ olsun. Aydat gelimde katnaşanımız üçün. Çağırın için sağ olun. Hava şey deyin. Evet, ne olsa soğutlığımda geçelim. Bir neçe kampanyalanma, ulu kârxanalanma yürütüsü de soğutlığını yolladılar. Şimdi bizim şu yerde täze himayetkarımız bolan Serras kampanyasının Riz adlı harit nişanlı şunun acayip önümünü söyledi. Soğut hükmünü veriyat ağırrak bolplar elbette. Goyayalıyım beri. Sonunda hemmesin cemlep elimi alayar. Elbette ondan sonra bu yerde Bulvar kampanyası yani Yüksek Çocuk Cemiyeti'nden bol yeni içinde kupollar. Şeylere konuştu soğutlar yollayalar size. Bu yerde Katmer Kafası'nın adından şeyler acayip fücülü size yollayalar. Esasen hem Ziyatil Kandiser önümleri dükkanının adından şeyle vurmuşlar acayip soğudu ve fücülükleri size yollayalar. Çok sağ olun. Şeyler konuştu soğutlar size yolladılar. Ne olsa öz Europe bu sonuçlarını yetirecek ayçak koyacak saatlerine bağlı fırsat mümkün mü fırsatları diye başlayın. Çağıranınız için çok sağ olun. Öğrendim diyten gıdıklı olay. Birazcık logikamın üstüne işlemeliğimi düşündüm. Çok sağ olun. Sağ olun size. Tomışçılara ne mi aytıp bilerdi? Ne mi karışıp bilerler olur sonki günlerin devamında? Gıdıklı proyektlerin üstüne işleyen şu an. Yani follow me. Paylaşarsın. Böyle. Bundan neler buluşturluklar arzu ediyat. Gelin ne akıl soğutlamızı elimize alalım. Men sizin telefonunuzu saklap vereyim ya da yüklere verin operatör yüklemede bir surası düşürüp verirler yani. Ona ne mehman adamlar hoşta olun. Yeni günlerde görüşürüz.